Salam dostlar. Siz Fullsway kanalına hoş geldiniz. Men size bugün görkezjek videom. Imada size yazýan adam, yani bir adam size ýazyp bir öňe düşen ýagdaýyna ol adamyň nomeryny bilmek. Yani bilýänlerim bolmak ahmal, men bunu bilmeýänler üçin öwredýän. Yani ilki bilesiň etmeýän zadyňyz video başlamadan öňürti meniň Fullsway kanalyma patpisat edin. Ve meniň klip videomy göreňizde soňra kommentara ýazyp bilersiňiz. İlk bilen bize gerekli olan da ima girýär. Ya ima giren ýagdaýymyzda ýani meňkide bir kişi var. Häzir başga da bir kişi geler. Yani şu wagt biziň imamyza bir geldi. Dollar şekilde olmagy nokat diýip birza iyi beripdir. Yani men munuň tanamak, men munuň nomeryny hem bilemek, munuň nomeryny näzip bilmeli. Men häzir muny öwretjek. Yani ilk bilen şol dollaryň ýüzüne basýar. Soňra onuň profiline basýar. Profil açılsın. Ana profil açıldı. Bunun profilini iň aşağına geçirýär. Yani Black Kravat, orçada Black Kravat, türkçede bolsa engelle diýip dur. Muny engelle basýar. Engelle basyp ebede basýar. Da yani orçada bolsa ana beýtýär, nomer görkezip, nomer hem görkezip duranlar. Siz hem edil şey bilersiňiz. Yani imo girmeýän kişini Black Kravat'a bassaň, onuň hem nomer görünmeýär. Yine hemenin bu videomda aytıp geçecek zatlarım hem şulardan ibaret. Hoş sağ olun.